Bismillahirrahmanirrahim. Dünyadan geçenden sonra amanatjany täbil berenden sonra aňyrdaky berzah sana perde çekiwulduran alemden çirim teýýarlyk görülmäni dünýäň musibeti kellesini alyp näjere çağalar, näjere gyýylar, näjere gelinne behterin arasaja awudyal bolup duran çağa hotkoşy diye özüni damak çalmak, öz janyny öz kast edip birentekler otlaýan özüni. Awallan kança ey musulman doğan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın wagtynda da barmışdyk. Tuğlu tarihte de var. İnsan müşkilligire diye çare tapmany ahyrda da dolup yarlany öz janyny kastetýär. Ya kan adamlar derman etdiye mergemuş atypdyr. Ya şoňa meňdeş derman etdiye. Ya kan adamlar özüni edam etdiye, ya ulukon yerden gaçýar, ya özüni tüfeň bilen helak ediýär, ya özüni derýa goklanmalýar. Hulasa şeýdip dünýeden diýinjek diýen insanlara jogap ey musulman doğan. Biz de diýýärsa ertäk gün 7 gün çadyryna oturmaklyk bilen 40-ny aýyny bereniň bilen ey musulman balan ýa-da jennete girmeýär hiç mogady. Berden gaýym bolmaly. Şizada barmaklykdan öwünçäsen jennetin zeminetini farahem etmeli. Jennetin ýoluny berden dogurlamaly. O aýyrlandan soňra ulukon hotkoşylary gereftar bolandan soňra azunjarunde diýmeýärmi? Bu tadana gitti diýinjek diýip gitdi. O tadana jennet ýok oňa. Näme diýip iştiýa ediljek gurrun? İkaçdan galan peteke diýe türkmeli. İki sadaka ýetişjek bolup arasynda boş galýan adam bolýar da oňa şoň mesalyny urulýar. Hudaý Taala aýtdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. Ve la taqtulu enfusakum innallaha kana bikum rahima." Ey musulmanlar diýipdir Hudaý Taala. Janyňyza kast etmeň, özüňizi öldürmeň, Hudaý Taala mehrebandyr size diýipdir. İzinden näýdipdir? "Ve men yef'al zalika udwanan we zulma." Her kim Hudaý Taalaň halalyndan çykyp haram mehduda girip özüne zulmetse, şeriatyň haddy var. Şeriatyň haddinden aňryk çykasa, özüni öldüräse, "Fasawfa nuslihi nara." İştiçken oda saljagan diýipdir. "Wa kana zalika alallahi yasira." Ma hissadu diýipdir Hudaý Taala asanjak oda salmalany. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da kan dolu rivayetler, hemme sahihtarin rivayetler şu hotkoşyda var. Ýöne bir näçesine aýdyly, çün şu zamanada mutabaqrak Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam ýogsam inki aňarsyndan tuttuk. İki adamın cenadasyny Peygamberimiz sykmandyr. Bir bergili adamın cenadasyny sykmandyr. Sorapdyr bergisi var. Kim boyun alýarmyn diýipdir. Boyun alan ýokmuş. Onu okuýmaýasmyn diýipdir. Çün cenana namaz diýende kıyamatdan çyrin bir doga etmek ahirete awat bolsun diýip. Muň ahirete awat bolmaýar ki, bile benden haky barmyny diýip. Hemde hotkoşy eden adamlara Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam cenada sykmandyr. Çün Hudaý Taala on fasawfa nuslihi nara ve kana zalika alallahi yasira. O asanjak diýipdir Hudaý Taala. O daryk ýa-da eýem oda saljagan diýipdir. Pes Hudaý Taala oda saljak diýip Qur'an-ı Kerimde wa'de berweti: "Allahumma gfir li hayyina idnana we mayyitina." Biziň ölüýümize rahmet diýeniň näme peýdasy bar diýipdir. Muna Hudaý Taala oda saljak bolýar. Pes sahih hadislerden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Men qatala nafsahu bihadida." Her kim bir keskir zat bilen özüni öldürse, fa hadidatuhu fi yadihi. Kıyamatda şu näme zat bilen öldüren bolsa, şu öldüren aleti elinde diýipdir. Yetawajja'u biha fi batni. Şo bilen garyny dürtjekle diýipdir. Vuruljak şo bilen. Fi nari cehenneme haliden fiha abada. Cehennemde hemişe hemişe diýipdir Peygamberimiz. Haliden nidigi hemişe diýdi. Ýöne Peygamberimiz täkid edip haliden fiha abadan diýipdir. Hemişegi abad şeýle diýipdir. Şo zat bilen öz agyny oturmaly. "Wa men şeribe samman faqatala nafsuhu." Her kim semiyse, mergemuş ise diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam özüni öldürse şo bilen fa huwa yatahassahu fi nari cehenneme haliden muhalladan fiha abadan. 3 defa diýipdir Peygamberimiz. Her kim semiçip özüni öldürse cehennemde Araplar yatahassa diye, yatajarra diýerler. Bir ağacı bir zat bolsa, iç bolmazak zat bolsa, bir doğdan ucu bilen şonu azacık içýän, ýüzü gözüň ýygyrýan, o tarafyň gözleýän, ýene de içýän, şonu ýokanak saňa ýöne mejbur bolup içýän Araplar şoňa yatahassa diye, yatajarra diye. Cehennemde şu öz içen semini ýene getiriljek, näçe beraber güýçlendirip, o ham şu cehennemde öz o taýy musulman şu oduň öz boljak. Emma oňusyna şu semini içip oturjak diýipdir. Haliden
öde hemişe cehennemde. Muhalladan Hudaý Taala da hemişe bolsun dip şoňa hukmet ýa fiha abadan dipdir. Peygamberimiz ýene daýypdyr. Hemişe şu cehennemde ýanjak. Yani sen bilen mubtala boljak. Ya özüni ulukan 5 tabagadan 6 tabagadan oklayan insan ve men taratta min cebelin faqatala nafse. Her kim özün dağdan oklasa dipdir Peygamberimiz fe huve yetaratta fi nari cehennem haliden muhalladan fiha abada. Yine 3 defa edipdir. Her kim özün ulukan dağdan oklap özün öldürasa cehennemde hemişe Hudaý Taala da şon hemişe goýjak özü ebedi boljak dipdir. Muttafaqun aleyh. Yine de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam edipdir. Fi men kana qablakum rajulun bihi jarh. Geçen ummatlardan bir adam vardı dipdir Peygamberimiz sahabalara edipdir sahih rivayet. Geçen ummatlardan bir adam vardı, maňa bir yara düştü dipdir. Yarası da heworaman anjytdy dipdir. Anjydy yarası sebepli. Fa ahaza sikkinen fa hazza bi yade. Ondan sonra bir däne gamany alyp pysagy alyp keskirdi alaqymda fa hazza biha yade elini kesti şo bilen dipdir. Meselen eliniň arkasyndan müşdik, ýymrygynyň arkasyndan müşdik. Goşarından kesaptır. Ya bileğinden müştik, tirseğinden kesaptır be. O ham Peygamberimiz aýtdy, "Fema raqa'attam hatta mat." Qanyda durmady, çon şarek daptasy. Qanyda durmady, ol adam da öldü dipdir. O ham Hudaý Taala şoňa aýtdy, "Badarani abdi bi nafsi harramtu alayhi'l cenneh." Rawahul Buhari. O benden maňa gelmeklige çaqqallady, hawlukdy. Ölüm diýen zat, ey yarallar adam ogly, bol toprakdan bolmak hakdyr, asly hakdan önen adam, uma garlyp galmak hakdyr. Ölüm hak ey musulman. Ýöne ölüm beren dirlilik hemme Hudaý Taalaň ýazygydy. İnsanyň dahalaty ýok. Hudaý Taalaň hukmuny dehalet etdi o insan. Hudaý Taalaga basymrak amadegisi bolman Hudaý Taalaň didaryny hewasçeň boldy, ýani jur'at etdi, edafarak. Omuruna zahmet çekmeli. Yo, bu adam beytmedi Hudaý Taala karşı jur'at etdi. Harramtu alayhi'l cenne. Hudaý Taala aýtdy, haram etdim o cenneti dipdir. Ey jowan oglun, ya ey denana, ya müşkillik edip beren dogon. Evvela sen janyňa kast edýän, özüň öldürjek diýip aýdýan, şu özüň kimi ya Hudaý Taalaň kimi? Ey musulman, insan özüne ihtiyar ýok hiç moda. İçindäki jan özüninki, ruh özüninki. Emma kalbodu Hudaý Taala saňa fat istifade etdik beripdir. Meger sigar haram dälmi musulman dogan? Tiryek haram dälmi? Arak haram dälmi? Näme dip haram bolýar şolar? Bidini muhattir edip barýar. Hudaý Taalaň beren amanatyny zaýlýar. Ondan çym dogry däl. Ya nämeden çym pujiyan henglen çöregi henglen iwiskini wagty geçen iwiskini iýmeklik şeriat dogry diýmeýär. Çon bedeni zargadyp barýar. Bedeniň muhattir etýär. Hudaý Taala 5 tane namus beripdir insana. Bir şoň defäňden tadawyna çellim, içinde ruh jaýlaşyp duran, janyň jaýlaşyp duran jesedin ma, şu jesed amanat. Özünkidäki musulman dogan amanat. İkilenjesi. Indi bu adam özüni öldürjek bolýar. Derhaliki ölümden bäri gurrun edilin Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın getiren şeriatini ölümü arzu etmeklige şeriat icazə vermeýär. Sebäbi ki ölsün entek. Peygamberimiz aýtdy, "La yetemennayenne ahadun minkum al-maut." Hiç kim ölüme hewas etmesin dipdir Peygamberimiz. Waq ölsem da, diýsem da bu müşkilden diýmesin dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Li zarrin nazala bihi. Müşkili giri diýende insan zindagide müşkili barmyda? Müşkili giredellen sebepli ölsen da diými? Fe in kana la mutta mutamanniyan lil maut bir mogada beter ýürek daryp ölüme hewas etjekde bolsaň şu dogan et dipdir. Felyaqul Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li ve tawaffani iza kanatil wafat khayran li. Rawahul Buhari. Dogadyn da dipdir, ya Rabbim, eger ölüm maslahat bolsa men janym al, yo ýaşamaklygym gawy boljak bolsa, agybat be hayrlygyma sebep boljak bolsa, agybat be hayr etmeni dir sakla dip şu dogan etsin dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Olany jeset özünkide boldy. Arzu etmeli de boldy. Arzudan bäri näme musulman dogan? Şu jany saklajak bolup, insan jany çykamasyn, ölümden bäri ha, ölümi arzu etmeden bäri, şu jan çykamasyn, şoňa habardar bolaylyp, Hudaý Taala kän ýerde şeriaty hasbedipdir. Birinten adamlar we ähli sünnetin ulukan alimlerinden, başga mezheplerden elbette Hanefi mezhepde, eger janyň çykjak bolsa, suwdan istifade edende büýüp elajak bolsaň, teyemmüm etdi. Näme dip teyemmüm etdi? İnsanyň jany çykmaly musulman dogan.
Hazreti İmam Azam Ebu Hanife diýe bizim mezhep başymyz o inni janyň çykmak gaýgysyndan bäriräkdi de bir meriz bolanmasaň, sırka bolanmasaň, suwdan istifade etseň, merizçiliň artjak bolsa, onu da suw bilen işiň bolmasyn. Tayammum et dipdir Hazreti İmam Azam. Nämeden şimdi sen janyňy saklamaly, saglygyňy saklamaly. İş bitirmeli musulman dogan. Forsat berdi Hudaý Taala, forsatda iş bitirip beýlek gaşyny uğraman. Beýlek baranyň bilen halwa paýlam turanak. Git bolan bilen beýlek bar hotele girmeli zat ýok. Beýlek bar geçen omurlaryna jogap bermeli. Özüň öldürmek ola aňyrrakda galy, arzu etmek aňyrrakda galy. Şeriýet birin tek zatlar hasfetýe, sen janyň hatarda bolmarýalyk. Janyň biremi imtidat tapsyn, ulaklaşsyn. Ýani ulak ýaşar ýalyk saňa şeriýet kän ýerde tahfif berýär. Ondan bärde näme? Hatda bizim ulamalarymyz aýdýar, ameliyat-ı intihari diýilýär istilahda. Meselen kafir musulman wurşuwaty, musulman galahamda ştasyn narenjekden bombdan doldurahamda bir ýerde baryp özüni göçürüp göbermeni şeriýet ejada bermeýär. Dogur ha, din ösşek bolýar, kafirleri öldürjek bolýar, özüni feda etýär, beýdi feda etmeklik dogry diýip biziň alymlarymyz ejada bermeýär. Oýun din össünlik şeýle ejada bermeýän bolsa, meslige näçe ejada bermeli? Omurun başarsaň uzagrak etmeli, kän işleri bitirjek bolmaly. Kazalyň teklifi belli däl. Ol adam kazasyny almandyr. Ol adam geçen arazalarynyň kazasyny almandyr. Zindigiň müşkeli bilen başa gaý bolup özüni näme diýe helak etjek bolýar. Beýtme. Sen zindigide narahat bolýanda, ay men ölümden başga çärem ýok diýen, wagan dogry diýen ha. Zulmy getegine ýaşapdyr. Kän adamlar şunu gözünde bir musulman sataşya, kän müşkelleri var. Musulmanlaryň müşkelini aýtjak bolsa, ay musulman bir hususy sataşyň. O ham bilirsiňiz, Hudaýa şükür, menki padişah bolup ýaşap bäni. Musulmanlaryň biri diýär, şunu sataşya, ey musulman näme diýär? Şeýle bir iki nefer bolup, ýa iki hanawada, ýa üç hanawada bolup bir öýde ýaşalýan bolmaly. O ham şolayňda bir däne eýwany bar. Eýwanyda iki däne gafy çykýar. Bir o hanawadan gafy çykýar, bir hanawadan gafy çykýar. Elbetde özü ejara bir zat oturýan bolmaly. O ham şo taýda olokon serdeste baştak şu öý gafsyny gat edipdir. Näçe wagt diýe musulman äbişgeden penjaradan pişik ýaly bolup gatnadyk diýe. Şonu ýalak sakdyda ýaşaýan sen. Ya şoňa mezeş kän müşkiller bardyr. Her kim öz müşkeli bilen oňuşmak gerek. Peýda dilep gelen dünýä şährinden janyn berip guryp galar gahryndan. Dünýä mardyr, ol ýylanyň zährinden qanat gyrlar, tüý döküler, per galmaly ýamakdym bolýar. Putak peýda bolmaly musulman, putada hoşbaht ýaşamadan çim gelen aksan. Putada aza dünýä mardyr, eýne bir ýylan ýalak. Bir çakýa seni öz enatan bolup çakýa, ýa dogunyň bolup çakar, ýa hemsaýaň bolup çakar, ýa müşteriň bolup çakar, ýa şägirdiň bolup çakar, çakýa. Dünýä mardyr, ol ýylanyň zährinden qanatyň gyrlar, tüýüň döküler, perinde galmar dipdir. Onda näme diýilen müşkili bilýän adam jamiýede gezip bilen adama sataş, köp gören adamyň akyllan savaşda akylly adamlar bilen oturuş müşkiliň hal bolar. Bir wagt bir tawuk saklayan näbi? Tokoylan birini olukora ketek tutupdyr, tawuk saklap urwatjak mene. Peygamberimiz aýtýar da garip bolsaň, tawuk sakla, baý bolsaň dawar tutunnypdyr. O ham mene wagt elbet Thomas sirýaqyşdyr, sil gelýän bolmaly, ketek bilen alyp gitýär tavuklary. Bir de narahat bar oturýan ha. O ham ýene de azmaýyş edipdir, tokoydan, tawukdan doldurýan bolmaly ketegini, ýene de sil gelip alyp gitýär. O ham ahyrda da namyt bolup mene tavugyň ýüşünden el çekjek dipdir. Onda denany saýdypdyr, tawuk saklap bermeden kelläňi işler, ördek sakla dipdir. Suw gelende suw bilen oňuşýan da sakla da müşkiliň hal bolar dipdir. Biziň de ýaşaýyşymyz şo. Sen müşkiliň bir ýerden jogap alýa, emma şo jogap tapmak gerek. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.